Hemmäňize salam dostlar gowmy ýagdaýlaryňyz bu gün sizi bu gün hakykatdan hem pili görkezmäne gitýän geçen wideoda hany daşyndan görüp yzyna gaýdypdyk içine girmän bu gün hakykatdan hem içine girýäs sebäbi Tailandly bir gelnejeden soradym Sawadika. Yes, sawadika. Taksiçi gelnejemiz. Ondan soň jora bolup gitdik bular bilen. You know, uh, elephants uh, enter 1000. I don't know about that. One hour, 1000. Oh my god. Yes, And, I don't, entry? I don't go. I don't enter, no. So expensive. And have one more, one more elephant. Have one more elephant. Huh? Yeah. The, Enter free or no, no. Maybe have have to pay 100 baht for Oh. for feeding. really? Yeah, for feeding like a banana. Really? Yeah, but it's um. Did you know Reto Mountain? Reto Mountain Party. Far? Yeah. You have Yeah, location? yeah, yeah. Yeah, the opposite. Elephant feeding. Really? Yeah. Metro Mountain, Jungle And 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 elephant is opposite. Can Ah, this wash, is the wash. Yeah, I'm not sure. Uh, this is a Reto mountain and opposite is uh, elephant. Ah. Yes. They are just 10 minutes. Yeah, not far from here. But you know, if the road is like Really, motorbike dangerous? no, not dangerous if you drive good. Yes, I'm good driver. Okay, that's okay. Pil görülýän ýer bar eken, piller bar eken. Ýerliler bilen jora dost bolsaňyz gowy arzan zatlary görkezýärler. And we go waterfall, waterfall good. But no water. no water. A little bit. Soradym, ol aýtdy, e, girişi mut diýdi, ýöne diňe ýer ýalak banan, ananas alsaň bolýar diýdi. Sizi otaýa gitjek. Bugün e, motor bilen bir günlük motor bardy. Düýn aslynda muny yzyna tabşyrjakdym, ýöne ýetişmedim. Onuň üçin mejbur agşama çen galdy. Menem ony ulanaýyn diýdim we sizi bugün e, hakykatdanam pilleri görkezmäne gitýän, özümem görýän nesip bolsa. Gitdi anna. Yes. Motor sürmäni ýaman gowarýan ýeke jardym hala. Gaty gowy. Ýöredik anna. Şu agaçlara seredäýiň da palmiýalara. Ýalňyş ýola giripdiris, kamera çekjek diýip. Allahym ya, serediň. Göni girişi şöri, gönümel pil nahar iýip dur. Haýran galaýmaly, gönümel şeýle ýaşaýar. Görmäge gitdiler. Geliň onda göreliň pilleri. Ýakyndan. Şular ýaly bananlar alýaňyz, 100 bahta bolýar. Um, but I have this. Wow. Oh, You have sorry. change? Yes. You, you, you know Hechin? No, just Okay, only one people? yes. You double. Yo. Müň bagtym bardy, onuň üçin Happy. seredäýin-de. Five o'clock close. Ne banan alýaňyz Morning, bolýar. open. Yes. Now start. We also start. Start it. Şu wagt pillere banan berjek bolýar. Yeah, ma, both two. Ah. Oh no. Okay, hello. Thank you สวัสดีครับ Yes. ช้าเมื่อกี้ทุกวันแล้วครับ ช้ากี่วา วาหนึ่งตัวหนึ่ง200กิโลเขากี่ทุกวัน One day Eh, 200. You elephant, one elephant, you eat one day 250 kilo. You elephant, you know every day chain. You Ah. every day walking. Oh, For one elephant, you eat a what one day. You are walking 3 o'clock. You, 3 o'clock. Yes, you walking 3 o'clock. You are the carpet. You eat the shower every day. You happy. It's okay. ครับ Thank you so much. Speak. You speak. Ah, no problem. Me also no good English. Okay, thank you ครับครับผม Bir pilliýä bir günde diýýä 250, 200 kilo zat iýýä diýýä, problema ýok iýeni üçin diýýä. Ondan soň aýaklary şeýle bagly, zynjyrly, ikisiniňem iki sany bar. Ondan diýdim näme üçin bagly diýdim welin, problema ýok diýdi. Ýöne başga ýerleri gitmez ýaly problema ýok biz olary diýdi, daňyp saklamzok, aýlaýas diýdi. Belli sagatlarda aýlaýas eýläk-beýläk diýdi. Inşallah şeýledir. Gaty owadan ýa. Ýöne bärde gowy gören zadym, hany derrewjik syýahatçylar gelýär welin, bananlaryny şörden alýarlar, ondan soň iýdirýärler welin, derrewjik çykarýar, kän piller rahatsyz etdirenok. Ýani bizem derrewjik çykar diýip bolansoň, duýduryş berýär, ýene isleýäňizmi ýa boldumy diýip. Hany täzeden banan almagymyz gerek. Ýagny hem o tarapdan rahatsyz edilmezlikleri üçin gowy diýip düşünýän ýöne aýaklaryna zynjyr bardy ýöne belki başga ýerleri gitýä diýipmi aslynda bäri kän haýwanat baglaryna meňzänok diýýälerde hany goramak diňe ýaşaýa naharlandyrýalar üstüne münmek zat ýok ýöne şörde saklanýa zynjyrly. Ýani men sygyrlaram zynjyrlanyp saklanýar-a şon ýaly zat düşündim. Indi piller bilen sawollaşdyk. Gidip barýan bir maýmynly ýer bar eken. Oňa gitjek. Nesip bolsa şeýle gördüm. Ondan soň hostele geçerin diýip düşünýän. Gitsekmi ýa gitmesekmi ýa? Gideliňmi ýa gitmäliňmi? Gaty erbet ýokuş. Sorry. Do you have monkey? Monkey? Monkey here? No. No? No. Need to Really? go further to Haad Rin. Ah, Yeah, Okay. here no monkeys. Haad Rin. Haad Rin, yes. Okay. Road good or like this? No, this good, good road. Ah. Yeah, but Haad Rin, you go to Haad Rin, it's up and down. Okay. Thank you so much. Let's go baby, let's go. Tırın tırın gider 7 kilometr. Näçe minut bolýar? 14 minutymyz galdy. Şeýle gowy. Ýekeje özüm islän ýerime gitýän motorym bar. Motoryň bolmasy şeýle gowy. Gysgaça motoryň bolmagy şeýle gowy zat. Islän ýeriňe gitýäň we derrew barýaň barjak ýeriňe. Koh Phanganda motor arena almasaň bolanok, taksiler gaty gymmat. Ýagny bir iki ädim ýere 150 alýarlar. Motory men bir günlük 150 kiralaýan, alýan. Şul agaçlary göräýiň-dä. Maýmynlary görmäne barýas. Pilleriň eýeleri aýtdy, Monkey Beach monkeyleriň bar ýeri Haad Rin diýdi, oňa dogry barýas. 10 mundum galdy. Ýolda-da birine soradym, görensiňiz, olam aýtdy, şo taýda diýdi. Maýmynlaram göreliň onda. Haýsy ýol göni. Let's go baby, let's go baby, let's go. Wow. 7-Eleven. Seven'e barsak mı ya? Şul owadanlygy göräýiň-dä. Gaty owadan. Bu deňizi göräýiň-dä. Görünýärmi? Dostlar ýoluň ugrunda bir ybadathana gördüm. Owadan. Ony görkezmek isledim. We biziň gelen ýolumyza seredäýiň-dä. Şeýle gidemde nädip gitmeli bilemok. Benzinim dynmaz diýip umyt etýän. Meň motorym bärde. Ýollar hem egrem-bugram hem aşak ýokaryk. Ýöne birazajyk öwrendim. Problema ýok. Dowam. Hello. There have monkey? Monkey? No? There beach? Yes. We can go motorbike? Okay. ขอบคุณค่ะ Oh. Hello. Can I park here? Thank you. Free? Thank you. Şeýle park etdik. We beach'e geldik. Full Moon Party'niň geçirilýän ýeri. Full Moon Party wideomda-da görensiňiz ýöne maýmyn bar diýip geldim-de maýmyn-a görmedim ýolda ýöne. Şular ýaly Kopangan ýazgysy bar. Full Moon Party'niň geçirilýän ýeri. Full Moon'da şu taýlara hapa dwara gyýçak çüý ýene gyryndylar galandyr diýip bilýän, düşünýän. Aňyrda adamlar näme edip görýämide. Bu gün bulutly gün günüň batyşyna görüp bilmeýäs. Sebäbi bulutly howa. Bäriniňem atmosferasy gowy. Ýagny şu taý full munda doludy. Serediň şu öýlerden birinde ýaşaýaňyz we gapdaljygyňyzda deňiz bar. Nähili gowy dämi? Men mydama şony ýaly arzuw etýärdim. Şu wagta çenli ýaşap görmedim. Deňize gaty ýakyn ýerde. Ýagny şu wagt galýan ýerimem ýakyn, 7 minutda edil bular ýaly ýakyn däl. Nesip bolsa bir gün gidijek gaýdym. Onda näme? Bu deňiz ýeter diýýäs we yzymyza gaýtýas. Let's go. I just camera. Yes, because The best road. This is the yes. Like Oh. Oh. Wow. Owadanlygyny göräýiň-dä. Adam näme edip ýör-aý, ýüregim ýaryldy bara. Maşk edip ýör ýoluň orta arasynda. Biri ýykyldy öýtýän diýip ýüregim ýaryldy. Ýuwaşrak gitmesem gaty kän zat däl. Sorry, I am I am no good. I start new. I drive new new. Uh, slowly, slowly. Ah, sorry, sorry. I don't know, monkey. So many monkey, how? Uh, still monkeys on the road. Huh? Yeah. Okay, you show? Can you Okay. say? Okay, thank you. Let's go. Wow. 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 Gaty görnüş owadanmy? Ýene biziň towukçydan towuk aldym, 2 sany. Biram bürünç aldym. Şularyň jemi 50 baht bolýar. Ýani öň geçen wideolarymda görkezipdim. Bazara gaýtdym, motorym bar, benzini bar, näme-de bolsa bir sagatdan tabşyrýan diýip gaýtdym. Ýolda ýaňy gaharym geldi. Ýagny gaýtmakak beachden, Hadrin beachinden gaýtmakak bir fransiýaly biri, ýagny bilemok nireli, Fransiýada ýaşaýan eken. Ondan özi şeý diýdi, asyl musulman diýdi, näme. Borla zat diýdi, hany nirde galýaň, menem görjek diýdi, hany hosteliňi diýdi. Menem düşündim, belki galýan ýeri gymmatdyr, belki oňa geçer, zat eder, görjekdir diýip, bolýa diýdim, bile gaýtdyk. Ýolda maýmyn gördüm, hany ony saklamaýyn diýip, oňa-da durman gaýtdym. Ýekeje maýmyn geçip gitdi, asyl şu taýt maýmyn görmäni barypdym. Oňa gaharym gelip otyr şu wagt. Ondan soň, ýagny öz erkime gaýdybilmedim, ýolda görýän zatlarym, ýa gowy görýän zatlarymy görüp durýan-da welin, oba diýip kän durmadym, gaýtdym. Ondan soň bir ýere geldik-de, durdy, neme diýdi, meň öýüm şu diýdi, öý tutupdyr özüne. Ondan soň diýdi, näme, zadymy, holodinkamy goýaýyn, goýýançam garaşaý diýdi. Men şeýdip durdum, soňundanam Suw almana gitdi. Seven Eleven-den suw alyp çykdy. Ondan soňam zat diýdi. Hani polodinkamy goýaýyn indem diýdi. Ondan soň senem gelip bilersiň bärik diýdi. O aňryk geçip gitdi. Maňa-da gel diýýär. Ondan soň aňryk sürdi. Menem gaharym gelip basyp gaýtdym. Ýagny düşünmedim ýagny men ýalňyş düşündimmi näme bilemok ýöne. Şolar ýaly zatlaram bolýar gaharym gelip otyr şoňa. Ýagny hiç wagtam Borla zyýany ýok mundan soňam towuk iýmek isledim towugym bilen bürünjimi iýeýin ondan soňam nesip bolsa bärdäki super çibe arzan markede gitjek onam görkezerin. Towugam şu taýdan aldym şu ýerden ýagny musulman gelnejeler ýaman gowy. Gowy bişirýär. Köp geldim, meni tanaýar, düýn ýokdular welin, düýn diýdim ýokduňyz diýsem gülýärler. Siz bir-birine seredip her gün gelýärdi şu diýip. Motorymyzam garaşyp dur. Onda näme? Gideliň Super Çibe. Super Çibe geldim şu wagt. Şeýle bir ikimi üç minutlyk ýoldy. Indem girip bürünç aljak, arzan bürünç. Ullakan bir dollara bir giden bürünç berýärler. Diýen bürünjim bahasam şol. Ýagny 4-5 gezek bişirmäne bolýar. Gaty gowy. Bir hepdäme ýeter bu. Bu marketde hemme zat Seven Eleven-dakyň ýarysy bahasy. Gaty arzan. Bir giden zat bar özem bar-a bärde. Birden Taýlanda gelseňiz super çip 24 7. Ýedi 24-de. Şulara seredäýiň-dä, hemme zat dört bahtdan, iki bahtdan, gatardan hemme zat alasyň gelýär bärik gelseň. Dört baht. Oraya-da maýwy bir, iki, üç sany bar eken aýanyň içinde. Serediň dörtden, üçden. Ýagny iň käni şördäki zatlaryň iň gymmady bäş. Şeýle. Şu näçe kan? Bäşmi? Wafli 5. Bunlar şundanam iýmek isledim. Ondan soň tam şu gözüme gowy göründi. Näme zat? Bu da 4 eken. 2-den känräk alalyň. 4 2. Ikilikler hem gaty kiçi dä ýöne bar-a. 5 4 Näme iýesim gelýär şu wagt? 5 Şuňa-da şrimp goşupdyrlarmy? Goşupdyrlar öýtýän. Biram Oreo alalyň. Ýa-da şundan mı alsak ýa? Oraya üýtgeşik halam durmak, şunam goýýan, şuny alalyň. Şeýleräk başga-da aljak zadym ýok. Alsam açaryn. Şuňa seredäýiň-de. Kiçijik litrde näçe litr? Litrine göremok-da 16, 15 gaty kelleli-dä şular bar-a. Näçe 230 my? 230 litr bolýar. Ýok. Aý, bagyşlaň. 250 ml eken. Kiçijik kiçijik. Ýaman gowy. Ýaman şular pratik bar-a bir hili nähili diýsemkam. Bal alsakmykak? Bal gymmat ýa 56 dan. Şuny dynýan soň çaý içibermeli. Şeýle. Balyny dynyp çaý içjeň. Ow, ýüregim ýaryldy telefonym açandyr öýdüp elimde telefon. Gysgaça alan zatlam, bunam aldym. Gysgaça alan zatlam 165 boldy. Bir giden zat aldym. Görkezerin öýde. Alan zatlarymy görkezýän. Hemmesi 5 dollar tutupdyr. Wafli ýaly zat aldym. 4 bahta, bulam 4 baht. Bu da 4 baht. Ýagny jemi 5 5 dollar bolupdyr. Maňa gerek zat. Ondan soň hyýar aldym. Hyýar iýemokdym näçe wagtdan bäri. Ýagny hyýar Malaýziýadan bäri hyýar iýemokdym. Ondan soň burç aldym. Ýagny burç irden sogan ýumurtga iýmäni gowy görýän. Sogan aldym. Men sogany gaty gowy görýän. Gowy görmeýänleri bilemok-da, men gaty gowy görýän. Ondan soň kartoşka iýemok. Ýagny bärik gelenimden bäri kartoşka iýemokdym. Bu gün kartoşka aldym. Ondan soň birem bürünç aldym. Şu bürünjem bir dollar. Bir giden bir hepdäňe ýetýär. Ýaňam görkezdim. Şeýleräk opşy şu zatlary 5 dollara aldym. Ýaňky marketden, Super Cheapden. Meň pikirimçe arzan diýip düşünýän. Eger gelseňiz super çip ýadyňyzda bolsun. Her ýerde her ýerde ýok ýöne ýagny gözledik görüň eger ýakyn bolsa gitseňiz gidersiňiz alarsyňyz. Onda näme dostlar bu wideo bärik çendi.